ine cadugerlik edip milletin arasını bozup berenim olsa hamana bir bariye palaniye bakilçılığın üstünden kinen üstünden, ağzaralığın üstünden, hasadet içigaralığın üstünden sen bir doğa ver, neçe alsan al nohum şu taraf bir dargasa bolya diýilýän kep ikisi de olukon haram iş, olukon bir dargama iş, Hudaýyň lanetiniň etegindäki adamlarda. Çykarýan pulu da haram, berilýän pul da haram, ikisi de ýöne cehennem satyn alyp duran adamda. 4 mezhebiň 4'sünde de şeýledi. Eger aýsam maňa jyllar habar berýär, aýandadan bilýän ise. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdýär: "Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun." Suriye Şuara ahirki ayeler onna kullanış parada. Jynlar hiç wagtda göňe ödüp aýandada habar eşitmeýärler diýe. Hudaý şun gat'an aýdýar da. "Innahum anis sam'i lama'zulun." Periştelen gurrunny asmanlarda gurruny eşitip başarmaýarlar diýe. Oham çyn yalan bir tovar gurrunlar mizinne bilen oklaýarlar. Öz adamsyna şu porhan ulukon haram işe diýen adamlara oham o da yalan çyn garşyryp aýdýar, falanyňky dogry çykdy, dogry çykdy. Aýandadan bilýän bolsa bardaşyň men ýene yarım saatdan näme bolýan nida? Men nime özüm näme bolýan diýeni yarım saatdan. Eger yarım saat 5 dagy ýene 1 saniýeden özüň näme bolýandygyny bilse, hiç başarmaz. Ýöne olu qorrak milletten tejrübesi bilen ya bir towar bir hokkoluk bilen teň agyndan kesip aýdypty. Bar şoň jyny barmyşdy, kafir jynyna ýanyna barmyşdy, şoňa habar berýänmişdik da. Emma aýandadan habar berýän men diýen bolsa, ha sen ýene 5 dagda näme bolýandy? Näme bir dünýäň içinde gyzyl kümüşleri ýerden ýygnan akdy, näme sen gesipden gorlap, halkyň milletin pulun sorupdan horlapdan diýip aýtdy. Imtihanatda bar ýanyna men näme ogurlany diýip kim ally şonu? Sen öýüň iler düýbünde sen daýlanmamışdyk, sen öýüň düýbünde bir gelejek mamışdyk. Olar şon kefinden birat ogurlap şonu aýdy. Ady näme diýip men bak aljak şondan diýip. Näçe mysgal gyzylypdy diýip. Hiç tadı bilmez. Ol oturan, ol bernamyzy deriňiň üstüne gurulanda dahil. Hokkaň üstüne gurulanda. Allah'ın adyny çakyrdy bar. Bir wagt bir ýyldyz bilýän, nämetýän ýan adam biriniň öýüne bartdyrda. Aham sallançakda bir çağa yatanmış. Aham yan kıyalay diyen adam biri kärrak öýüň öýesinden pul aljak bolup sallançakdaky erkoglan berýän mi diýipdir. Ha o näme diýipdir? Bu oglan nipdir? He ora alim boljakdyr diýipdir. Bu oglan he ora ulukhan adam boljak, danışmand boljakdyr diýipdir. Atasyna dagy zähmetkeş boljak, näme boljak diýip gurrun açyp barýaka öýesi aýtypdyr. Hay dur diýipdir sallançak yatan, gyýdy oglan haby diýipdir, erkoglan diýip aýtdyň diýipdir. Bilýän zady bolmaz. Yönümizin bilen halkyň pulunu aljak bolup aýtdy. Dur howse näme diýip barýan diýipdir. Ola gyýdy olan oň içinde ýatan diýipdir. Men gyýdym ola diýipdir. Inhe hak gurrunlar daşylar. Ýöne biz näme etmeli? Ey cemaatlar, hak şeriatda bükkulli we gummer ýanmarly gurrun ýok. Hak jogabyny aýdyp bereň. Kana sallallahu aleyhi we sellem yetaawwadu min aynil janni we min aynil insi. فلما نزلت سورة المعوذتين أخذ بهما وترك ما سوى ذلك رواه الترمذي والنسائي. Peygamberimiz hemişe Hudaýa jynyň gözünden, adamyň gözünden men saklawar diýip dürügöý derman dogalary Allah'dan dileýänmiş. Jynyň gözünden, adamyň gözünden men sakla diýip te hasana çeli te kul a'udhu bi rabbil falaq bilen kul a'udhu bi rabbin nas nazil bolupdyr, Allah'a iýin. Resulullah'a iýnipdir. Allah iýnipdir. Kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bin nas. Oham peýgamberimiz näme etipdir? Hemme dogalaryny goýupdyr. Ondan bile faqat kul a'udhu bi rabbil falaq men kul a'udhu bin nas okuýarmışdyr. Kul a'udhu bi rabbil falaq min şerri ma halaq, min şerri gasiqin, min şerrin neffathati. Manasy şer diýdi. Neffathati fil uqad. Dun edip cadugeriýet ýan heleýleň şerrini sakla diýdi. Şerrin neffathatyň manasy şu. Neffathat diýdik caduger heley diýdi. Fil uqad dun sen cadugeriýetjek bolýar. Hudaýa şoň şerrinden sakla diýdi. Min şerri hasudun şerrini sakla. Min şerril vesvasil hannas. Şu ikisini okuýarmyş. Erti bilen 3 kere okuýsaň, akşam 3 kere okuýsaň şerden aman bolarsyň diýipdir. Teberrük 3-4 hadis okuýaýyn. Peygamberimiz kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas iýenden soň fakat şu ikisini okuýarmyş. Başga dogalaryny goýupdyr. Hudaýa jynnyň şerrinden sakla, adamlaryň şerrinden sakla. O dogalary okuýup bermeýärmiş.
Arabisini okuysam giyeceğe kalacak, tercümesini aydeyin. Enemiz Hazreti Ayşe aydiye, Ayşe Sıddika radıyallahu anha. Peygamberimiz düşöge gelenine, günah akşam mübarek elini üyüşürüp, küfedip diyem vurup, 3 kul huvallah, 1 kul huvallah, 1 falak, 1 nas okuyordu. Deslap yüzüne, ohum kellesine, ohum mübarek cesedi, mübarek bedeninin öv taraf hemme yerine, sonra arkasına çekerdi diye. يفعل ذلك 3 مرات كذا في صحيح البخاري 3 gedek şonu ederdi diye. Ulamalar ay diye bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup bedenine dem vursan sünnetin bittiye diye. 3 okuysan barından gav diye. Yoksa bir gedek de ya dav okuyun tutupdur ya başka dogalan kalmış. Bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup da dem vurup bedenine çeksen sünnetin bitti diye. Yine Peygamberimiz solar okuyamış hemme şerden men sakladıydı. Üçüncü hadis-i şerif. An Uqbe. Beyna ana asiru ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem gashiyetna rihun ve zulmetun şedide. Bir vaqt Peygamberimiz bilen bariyadık diye hevri çöllün qaranqıdı, qati yel östü, dım qara. Qorquya da qara bolsa, qaranqı bolsa, yelli östü, yağın yağacak bolsa, özü çölle bolsa, cınnan, instan, heyvandan, her zattan. Şonda Peygamberimiz Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas okuymana başladı. Resulullah can şonda ya diyor ya atın sünnemişti. Okuyup bola kana mana etti. Ey Ukba dedi. Men şonda ya anladım diye Ukba diye anladım. Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas okuyaga. Ey Ukba deyiptir. Her kim her jere güýçli doga okuysun, qiyinçylykda deyiptir. Hiç doga Kul a'udhu bi rabbil falaq men Kul a'udhu bi rabbin nas yetmez deyiptir. Erti namaz bolupdur da. Evvelki rekede alhamdan soň Kul a'udhu bi rabbil falaq okuyupdur. İkinji rekette de alhamdan Kul a'udhu bi rabbin nas okuyupdur da Peygamberimiz. Gördüňmi Ukba deyipdir. Namazda da şunu goşdum. Erti namazda seferde şunu goşupdur da. Evvelki rekede alhamdan soň Kul a'udhu bi rabbil falaq goşupdur. Erti namazyň pardyna ha seferde şu taýda. İkinji reketine alhamdan Kul a'udhu bi rabbin nas goşupdur. Gördüňmi Ukba deyipdir. Yani ne kadar fazilatlı erti namazda o da koşulya da yoksa onun için bir ulamalar aytýar seferde hawluk maşraq bolsan Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bin nas Resulullah'ın sünnetidir diye. Par namazda koş diye.